إما ولو صلي عليه بلا غسل جهلا مثلا ولا يخرج إلا بالنبش تعاد لفساد الأولى، وقيل تنقلب الأولى صحيحة عند تحقق العجز فلا تعاد، كذا في فتح القدير لابن الهمام. إما بر آدم همان bilmeyen miştik. Yumani cenazı okuyuptur, cahilaptır da. Yumanlar cenazı da okuyuptur, cahilaptır. Onna cahilamtır da kumda koyuluptur. Yuulmanı okuluptur ve cahilamtır. Onna kabrının üstüne cenazı kayta okuymalı. Emma okuyma qiyin bolsa, kayta okuyma qiyin bolsa her odur sebepli. Fiqh Hanefide bir tor ulamalar şoňa cenazı okully hesap etmeli, kayta okuyjak bol qiyinçylyga düşüp bermeliler dip Fiqh Hanefiň gurrunun işi. Indi iki mesele gally, gysgarak edip hyzmatyňyza ýetireýin, om izinden Resulullah aleyhisselamyň gurrununa girer. Çağa dünýeden geçsen näme? Çağa dünýeden geçmek meselesi aňsatjak. Eger enesinin gowresine can veren bolsa, yani dünya gelenine hiç ses etmeyenler teherrükü yokmuştur. Enesinin gowresine can veren bolsa, yani dünya gelenine ses etmeyenler hiç bir teherrük kıymıllamatık bolsa, yuwulmaly ço çağany. Bir musulman at da takmaly, İslami, Kur'ani at takmaly, cenazada okulmaýar. At takmaly, şoň enesi, dädesi, agasy bir şoňa bir musulman at takmaly. Hem özüni yuwmaly, cenazada okulmaýar. Emma dünýä gelende ses eden bolsa, yani teherrükü we kıymyllan bolsa, jany badyg belli bolan bolsa, o hem can berse, munna at takmaly bir musulman at, ta kıyamatda falanyň oglu diýip turdular ýaly. At takmaly we yuwulmaly we cenazada okulmaly. Bes enesinin gowresine can verse, ses etmäni, kıymyllaman dünýä inse, onna cenazı okulmaýar, emma at takmaly we yuwulmaly. We ahyrky meselesi cenazaň okuymaly formasyna. Ey ýaş dostlar, ey hacı dädeler, ey olakon ağalar, cenaza namaz beýle aňsatjak, emma bilmeýänler üçin uly millet şonu geň görýär we kıyyn görýär. Bir agyr namaz ýaly. Cenaza namaz bir şertä dik durup okuymak. Oduruň ýok bolsa dik durup okuymaly. Ine aňsatjak. Bula bir. İkilenji şertide 4 tekbir aýdylmaly. Tamam boldy. Kullu tekbiretin qaimetin maqama rakatin, keza fi durril muhtar. Cenazada näçe tekbir aýdylýar? 4 tekbir. Şoň her bir Allahu ekberi bir rekat hesapda. Her Allahu ekberi bir rekat hesap. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ýöne ini 4 tane Allahu ekber farz. Dik durup bilmeýän bolsa oturup aýdamaly. Awwalky Allahu ekberde näme okulýar? Aňsatjak. Allahu ekber, subhanaka okulýar. Hem el galdyrman ikilenji gedek Allahu ekber, Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed okulýar. Ettehiyyatudan soňra Allahumme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu ekberden soňra özüniň bir okulýan dogasy bar da bilmeýän bolsaň näme? Gözde fiqh Hanefi aýdýaşyn. وإن لم يحسنه يذكر ما يدعو به بعد التشهد كذا في بدائع الثنايا. أول الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك أقلي. إكلنج الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت اللهم بارك على محمد آخر أقلي. إكلنج الله أكبر أقليان دعاء بالميان ده اللهم اغفر لي ولوالدي والأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. التحيات دون تنرقيان دعاء وقيام. Dördüncü Allahu Ekber'den sonramda hiç okulman salam verilýär. Inni sadece qaytaýsak Allahu Ekber subhanaka. İkinci Allahu Ekber Allahümme salli ala Muhammed. Üçüncü Allahu Ekber Allahümme gfirli ve valideyye ve ustadi. Dördüncü Allahu Ekber salamda hiç kynçylygy ýokdur. Näme kan namaz bilmeýän gezmeli hem? Özü farz. Özü Allah'ın ulaqan buyruğu.
Yine bir yerde aydın. Allahu Ekber Subhaneke. Allahu Ekber Allahümme salli ala Muhammed. Allahu Ekber Allahümme mağfirli vel valideyye. Allahu Ekber salamda. Hiç kim yok da şu cenaze namazı. Aslan kim yok. Bilmeyen müteşeddid okuyan var. Doğru fıkıh Hanefiye'de kok geldi.